Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edil iyileşler, kadirli aydım sağdın muştaqları. Kahraman arkadağımızın bize dörütüp beriyen giyin mümkünçülüklerinin peydalanıp, Türkmen Ova Teleradio yayılımına yayılımı uyvarlayan Uluğamda Ova Zatı gepleşimizin teyde sahne başlayaz. Bizden kemmemize meyalim morşiyali qarashtıd. Baqi taraf Türkmenistan devletimize, kahraman arkadağımızın sayesinde Türkmenistan parahatçılığın ve nışman vatan yılımızın her bir günü toydur bayramlara, şahatlıklı vakaları acayip bir seneleri ve seneye. Mehribanlar, biz acayip dövrde yaşayaz. Şeyli acayip dövrü varsa bize kahraman arkadağımız peşkeş verdi. Biz yaşlara okumağa, işlemeye, dörütüp beriyen giyin mümkünçülükler için kahraman arkadağımıza çeyaksiz alkışaydıyaz. Kahraman arkadağımızın canı sağ, ömrü uzak, devletli şerif, hemişe rovaşlıkları beslensin. Mehriban iyileşler, edil vatandaşlar, gitmişimizin bu gedek kısanın mihmanı, nolverş, nol gıytı vergimizde sizlerin el kuşun SMS'ları nazar alıp, Ruşon Halif'in mehriban perdendi, bizim Mahmal Ova'da bağışımız Rüssem Halif ile tayarlamayı makul bildik. Hadir olsa Rüssem Halif'i video arıtma arkalı ulgama çağırıyaz. Alo. Rüssem salamu aleyküm. Ağırma. Kovum iyi adaylarınız. Var hoş geldin. Kovum ödünün ne akili? Kovum işlerine. Bizim kovuy, yaxşı. Rüssem, yine kahraman arkadağımızın giyinin yolu koyup veren sağlı ulgamının mümkünçülüklerinin peydalanıp, video ayrıtmışlar kalayıp, Türkmen Ova Teleradio yayılımına yayılıma uyverleyen Ulgamda Ova Zatı gepleşimiz dörüttük. Atı kovu edipsiniz, işimiz onunla varsın. Hova, sağ olun Rüssem. Yine iyileşimizden gel koşun köp sahne SMS'ları nazar alıp, gepleşimizin bu gedek sahnını siz bilen tayarlamayı makul bildik. Öğren kovular hoş geldi. Benim öz dostum bilen gedelince etip gördüm de. Rüssem, bu dostum bilen gedelince etip görünüydünüz böyle yanınızda hiç kim görünen yok mu? Hoş geldi. Ben dostum diyenim öz göpağını ağlamayım akbay. He, şeyle nasıl? Bizim herlen verip Rüssem'in dostum diyen kim kadip bili-bilmen oturduk, tu öyle mi? Ovadan akbayınız var. Ağladın mı hoş geldi? Sen ne tip olsa bize bir gün mihmançılığa gelsen, dostum Akbay bilen tanışacağız. Akbay, jür Akbay. Ben her gün yer sakar bilen teyikatımızın güzel yerlerine gedelince çıkan. Akbay. Asırlı şey diyeniz. Berekallah. Türkmen ağlabayları bizim kemramız. Hem de vepalı dostumuz olupdur ya. Türkmen halkı akılteki atını, şeyle de vepalı ağlabayını hiç vaktim öz yanından ayırmandır. Olary özünün yoldaşı, sırdaşı hatta kardeş hataplattırlar. Hotşoň üçinem kahraman arkadağımız ahaldaki bedewlerini, bizim milli ağlabaylarımızın şan şöhratyny elime yaydı. Arkadağı prezidentimiz milli bayrağımız olan bedewlerimizin, ağlabaylarımızın qadyr gymmatyny gorap saklamakda, olara iyide gitmekde bizim ährimizde görüldi, mektep bolupdurýar. Menem fırsatdan peydalan Türkmen ahaldaki bedewlerimizi, Türkmen ağlabaylarymyzy sarpalayan, kahraman, mehriban bize halife bolup duran arkadağımda köp sağ bolsun maýtýan. Arzularyňyz hasyl bolsun Rüssem. Onu biz sizi kämir egläp durmaly. Siz tidirek taýýarlyklaryňyzy görüň. Onsoň siz bilen video aratma arkaly ulgama çykaýarys. Bolýarmy? Bolýar hoş geldi. Men onu dostum bilen derre öýe baraýyn. Häzir saatına ýetlemi taýýar bolsun, onuň men size jaňa daýerin. Bolýar. Onu biz sizin jaňyda garaşýas. Mehriban tomoşaçylar, edip vatandaşlar. Häzir Rüssem Halif video aratma arkaly ulgama çykança gepleşimizi Rüssem Halif'in şekilli aýdym bilen dowam edýäs.
Yusuf Bogulli Hosroyli İyi sevili Gülfiz Ayli gelirli geçer Yolları bu yolları İyi sevili Gülfiz Ayli gelirli geçer Yolları bu yolları Öldürdün dire bakın satmak sakılatları yakarı Nağdan ayrı onlu yakan mergeli geçeri Yolları bu yolları Nağdan ayrı onlu yakan mergeli geçeri Yolları bu yolları Doğratırıp kıyıya bakın aşığının zanını yakıl Vediri fedir kaşını katıp vediri geçeri Yolları bu yolları Vediri fedir kaşını katıp vediri geçin Yolları bu yolları Tırnağlı yağda yakarlar, güllü yorun zada karlar Hüvetilen atma karlar, seyirli geçir Yolları bu yolları Hüvetilen atma karlar, seyirli geçir Yolları bu yolları İlili yar için ağlar yaktınla bizi geri dağlar Haribe değil seni ağlamasıkları geçirir Yolları bu yolları Haribe değil seni ağlamasıkları geçirir Velileri geçirir Elinli geçirir Yolları bu yolları gene Hey! Yine hoş geldi bir de sağdığını ilklerimizle cemleştik, gepleşike tayyar başlar vermeli. Rüstem, gepleşigimizin başında ve sağdanı yigitlerin bilen tanışedaysan. Yine sağdığını ilklerimiz kakılıp çalınan saat kuralımızı, dep saat kuralımızı Didar Amanetesov. Yine ençeme aydımlamın avtarı sağdığını ilgimiz artık Artekov. Hem de yine bu yerde Maktumul adına Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Bahtiyar talebi zekili sağdanamız Aşırul Qarayev. Hem de gitar saat kuralımızda zekili sağdanamız Atamrat Beşimov. Döröcülük elimine size üstünlükleri, şovlukları tüysürümüzden ardı bu diyaz. Dörödiyen aydın saatlarınız ermidama yurdumuzun toy bayramlarına belende yanansın. Hanonda men hemmemiz qow görünür yalıp bir saat yerine koyayın şunu. Rüstem, gepleşigimizin dowamında bizim mehman tomoşaçylarymyzdan gelip goşan soraglary şeýle-de aydın saatın muştoklarına ajaýyp bir aydın saatlaryňyzy ýerine ýetirip berersiňiz diýip umyd edýäs. Häzir hoş geldi. Şu gepleşigimiň dowamyny aydym aýdar, saat çalar, saatlyk sowguny besler.
Şu fırsatdan peýdalanıp bizi gollap SMS ýollan dinleýijilerimize köp sag bolsun aýtýan. Hem de bize yine şu aydın saat sungatymyzy arşa galdyran, aýdymlanmady, sağlanmady, dünýäň ýüzünde bir köpçülüge ýaratmany bir ululu mümkinçilikler beren baş halifamyz, gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýan. Gahrman arkadaşymyz sag bolsun, başy dik bolsun, tutjan tutumly işleri el müdamamynyň beýlän waz alsyn. Arzuwlaryňyz hasy bolsun. Ine birsem gahrman arkadaşymyzyň saýasynda ýurdumyzyň her bir güni toy bayramlara, şadlykly wakalary besenýär. Ine şu bayramçylyklara görüşimiz ýary her bir dörüjülük işgäri, her bir medeniýet sunugy işgäri özüniň ajaýyp bir sowgatlary bilen gelýär. Döreden bir aýdym saýlaryňyz dogrusyna muman dörüjülüňizdäki täzirler barada ýerleşende görüňmeräýsiňiz. Türkmenistan ýurdumyz gahrman arkadaşymyz saýasyny toýlara besenýär. Ne şu ýerde ne biz şol bayramlary öz goşundymyz hökmünde saganarlar toparmyz bilen Aşgabat, Gözel Aşgabat diýen aýdym täzelikde bir ýazga geçirdik. Hem de şu wagt täzelikde şekilde geçirdik. Öz dörüjülük toparmyz bilen şol aýdymy bir häzir mümkin bolsa şu bilegelli diýilýär. Ýerine tirip beräýin. Başdan ötsem, ona gepleşimiziň başynda Aziýanyň merjeni, dostlugyň we parahatçylygyň şäheri, Ak mermeri besenen gözel paýtagtymyzy wasp edýän ajaýyp aýdym bilen gepleşigimizde badarga berýäs. Gözel Aşgabat. Geçen 1000 ýyllyklaryň şöhraty ýaňy. Şunyň kem geljek şäherdir. Aşgabat dünýäniň çar kunjundan gelýän jahan keşdeler üçin, myhmanlar üçin guzugyň giňden açýan parahatçylyk söýüji, ýurdumyzyň gürsüller urýan ýöregidir. Aşgabat Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyndan orun alan ak mermeri besenen gözel paýtagtymyzdyr. Aşgabat Türkmenistanyň at gazanan arxitektory, gahrman arkadaşymyzyň ihlasyndan bina bolan ajaýyp sungat eserdir. Hawa şoň üçin biz şu seterleri öwran gaýtalaýas. Aşgabat, canım Aşgabat, vatanım, şöhratım, şanım Aşgabat. Aşgabat, güzel Aşgabat, men saňa düzýärin bazal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani, arkada eteri bolan Aşgabat. Aşgabat, güzel Aşgabat, men saňa düzýärin bazal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani, arkada eteri bolan Aşgabat. Paýtagtyň gurulýar ak mermerden, taryha ýazylýar altyn derlerden. Mihmanlar gelýänler saňa tolladyn, görenler haýrana gözel Aşgabat. Aşgabat, gözel Aşgabat, men saňa düzýärin bazal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani, arkada eteri bolan Aşgabat. Aydymı kimliği bilen, nurana tekerlen melkemi bilen, arkada paygatı alhami bilen, Aziýanyň merjeni bolan Aşgabat.
Aşgabat, Aşgabat, güzel Aşgabat. Men sana diziyerin kadal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani. Arkada eferi, bolan Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, güzel Aşgabat. Men sana diziyerin kadal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani. Arkadan eteri, bolan Aşgabat. Yerikler, Aşgabat, Aşgabat, güzel Aşgabat. Men sana diziyerin kadal Aşgabat. Aşıklar şekeri, mahşuk mekani. Arkadan eteri, bolan Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Ovaadın belentten belende ýaňlansyn. Ine gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Ine gahrman arkadağymyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda halipa şägertligi aýratyn uly bir sarpa goýulýar. Halipalardan bize miras kalan aydymlar dogursyna, şeýle-de ilkinji halipalaryňyz dogursyna bellek geçäýsiňiz. Sulgat ýoluny esasy birinji bilene Kakam Rowşan Halif men öz aydym başlangyjyma bir ululy itergi berýär. Tutarda aýtýan halipalymyň ählisini dinleýän. Ol biziň aydymlarymyzyň, halk aydymlarymyzyň büyük özeni bolupdy. Galy berse de esasy gowuryp dinleýän aydymlar hemde bir aydymlaryny ýerine ýetirýän. Atabay Çargulyp halifany dinleýän. Nur Muhammed Meredow halipa. Men ähli halipalaryň dörjüligini dinleýän ýöne esasy özüme ýakyn görüp dinleýän halipalym şolar. Ata kesbi oğlu halal diýilen nakıl var. Inni gepleşigimiziň şu ýerine ustad halipalardan hem söz açylyp, bir sözümüz gugur bolmady ýaly halipalardan bize miras kalan aydymlardan ýerine ýetirip berýäň. Aşk değil başım başa
Rüstem, sahna ilkinci çıkan pırtadoňyzy bir ýatda geçäýseňiz. Gahrman arkadaşymyň gurup beren sahnalaryna ilkinci çykyş eden ýerim 2015-nji ýylda ýanglan ýarma telewiziýasyna Gahrman arkadaşymyň saýasynda bir uly sahnada çykyş etdim. Hem de şol ýyl 2015-nji ýylda ýanglan ýarma telewiziýasynyň ýeňisi boldum. Hem de Gahrman arkadaşymyň şat erpaýyna munasip bolmak bagty maňa da nesip etdi. Rüstem, ine Gahrman arkadaşymyz bize döretip berýän giň mümkinçilikleriniň birde sany ulgamap durýar. Sany ulgam biz dörejülük işgärleriniň işini hasam bir ýeňilleşdirýär. Muňa mysal edip biziň ýadga toglanmady, ses toglanmady, dünýäniň ösen tehnologiýasy innovasiýon ulgam bilen enjamlaşdyrylan. Indi sany ulgamyň sizi ýetirýän täsiri dogrusyny umumyň täze tehnologiýa sany ulgam bilen bir baglanşykly pikiriňizi beýan edäýsiňiz. Sany ulgam arkaly biz ähli aýdymlamagy, sazlamagy, Gahrman arkadaşymyň saýasynda bize uly bir itergi mümkinçilik boldy. Men şu wagt ýadyram bolsa, şu sany ulgam arkaly bir halk köpçüligine muşdaklamada dinleýijilerimize bir aýdym saz bilen, şahlyk şowun bilen hezil bersek. Elbetde, gepleşigimizi Rüstem Halifiň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdym bilen dowam edýäs. Ähwalar dinleýän diýinjalyň lezzet alam. Yaman yaşa yoldaş olsa ağılık için yalıdır. Ayrılabilse ağıtı içinin üçün yalıdır. Ayrılabilse ağıtı yar içinin üçün yalıdır. Ayrılabilse ağıtı yar içinin üçün yalıdır. Adam ayrılsa kuşundan korkar yatınla düşünle. Yağma gitse işinle bu kömlüm geçin yalıdır. Yağma baksa işinden yar bu kömlüm geçin yalıdır. Erdin gitti altı vardır, duvarının dostu yarlar. Günerli akbali erler, malu pul kuşun yalıdır. Günerli akbali erler yar, malu pul kuşun yalıdır. Günerli akbali erler yar, malu pul kuşun yalıdır. Adam ayrılsa kuşundan korkur yatınla düşünle. Ey ama baktı işinle bu kömlüm geçin yalıdır. Ey ama baktı işinden yar bu kömlüm geçin yalıdır. Baktım kuli Allah'ın karabı dönürdeki dost. Merekede bir zayfetsiz sermenip geçen yalıdır. Merekede bir zayfetsiz yar sermenip geçen yalıdır. Merekede bir zayfetsiz yar sermenip geçen yalıdır. Bu kömlüm geçen yalıdır. İçinin üçün yalıdır. Köp sağ ol gitler. Rüstem,
Inni gepleşimizde sany ulgam arkaly biziň mehman tomaşaçylarymyzdan nol gysgy berýümde gelip gowuşan sowallary size getirmek isleýäs. Başytyny. Sungatdaky dostluk diýip näme düşünýäňiz? Sungatdaky dostluk diýip ine bir ýanynda bir sadanlaryň bar, ine sadanlar toporlaňma, ine sungatdaky dostluk bir diňe bir sadanlaryň däline gepleşik alyp barýan alyp barjy oglanlar bar, ine rejissor oglanlar bar. Ine şolar bilen dostlaşyp, jewsleşip, agdy bir bolup bir ullukan eser döreýär. Sadanlar toporlaň bilen işleşýän, ine sad döreýär, aýdym döreýär. Son on şekile geçirecek bolsan, halk köpçülüğüne yayratacak bolsan, rejissor oglanlar bilen şekile geçirýär. Şeýdip bir esasy işleşýän adamlaryň dostlaň bile. Ine sungatdaky dostluk şu. Sungaty çağırykdan gelseň üstünlük kazanyp bolýarmy ýa-da ýaşa bagyp dämi? Ine şu wagt meselem hoş geldim özüm aýdym sungatyny öň dinleýän, höweslenýän, bir hinglenýän ýöne esasy şul. Sungaty 23 ýaşynda geldi. Ol sungatda ýaş bolsan, uly bolsan tapagy ýok. Sungatyň soňuna çykmak ýok. Näçe işler bersen, näçe bir ahlat etsen, sungatyň has ösýärem bir sarpata martdy. Nusgaw şahyrymyz bolan Delil şahyrymyzyň bir gowy sözleri we boljak ýigit ol ýaşlykdan ol turup başdan mellidir diýe. Şolaýdymy bir mümkin bolsa bir ýa-ni soragy jogap berip ýerine ýetirsek hatam ýerine düşýärdi. Elbetde. Tomaşaçylarymyz hem ajaýyp bir aýdyma garaşýandyr. Muny ähwalar bizden daşlaşma, ulgamda owa dat gepleşimizde Rüstem Haliýew aýdym aýdýar. Ey bolşuk yigit ol ýaşykdan ol turup başda bellidir. Ey ula kişe ödün alli, ey ula kişe ödün alli, din bilen duşsa bellidir, bellidir, bellidir. Ey bir evvel yollar şolunda, ey bir evvel yollar şolunda ya. Katlaşıp kardeş yolunda, ey yalşı yaman iş yolunda, ey yalşı yaman iş yolunda ya. Şın dost genişte bellidir, bellidir, bellidir. Tilkide ey fuhun oylar merkede,
Aşta bellidir, bellidir, bellidir. Ey dünya, o dünya, yürüp başlara Eyyetin tadın dervişleri Eyyetin tadın dervişleri Sefer bir yaşta bellidir, bellidir, bellidir. Şamartlar açtı bellidir, bellidir, bellidir. Rüstem, mehriban iyleşmeden gel qoğuşan hatlarda şeylerek bir sowal var. Başytyny. Gowun ganaty diýip näme düşünýäňiz? Ine gowun ganaty diýip hoş gelip sahna çykanda dinleýijileň muşdaklaň el çarpışmasy bolýar. Hem de maşgalaň saňa berýän gollugy esasy bellek geçmeli zadyny gahrman arkadamyň bizim bir kicicek işlemide de ullukan serpaýlar ýapdy. Ullukan bir mümkinçilikler döret berýär. Ine bizim şol onun bizi yaşları, aydym öğretmeni, saz öğretmeni bir ulu gollu bolýar. Gowunymyz ganatlar, näme galkyn näme. Rüstem, şu yerde bizim mehriban vatandaşlarımızdan yine bir täsirli sowal var. Kaçan watan sözü agzalanna damaňyz dolup gördü. Watan diýilende ilk bilen watan goragyna gidemde, watan gullugyna gidemde, harby kasam kabul edemde, ine şonu watan sözü agzalanna bir bokurdağım dolup, hakikatdan Türkmen yigidi, Türkmen eskeri bolanlygyna boýsanyp, men şonda bir tolgunup bokurdağım dolup. Ihlas bilen anam ikisinden birini saylamaly bolsaňyz, haýsyny saylardyňyz? Anam saylardım elbetde. Anam bolmazlyk berine bir zada anam etmesen ihlas edesin gelmeýär. Men pikirimçe anam saylardım. Ne sözümüz gowru bolmazýarlyk bir gepleşigimizden bir owadan aýdymlar dowam edäýeli. Sen meni gözledin mi? Şu çakaçen görmedin mi? Men dünyada öňüm bardym ahire. Ýöne men senin gözleýän ýeriňde ýok. Asmanyň gözlenin tapılıyor yerden, yerden gülen tadın vardır asmanına. Tapmadıklar, tapmadıklar. Ah
gülüdüm Taptım yarım seni Min dünyada yıkadım Taptım tayım seni Min hutmayı gülüdüm Taptım yarım seni Min dünyada yıkadım Taptım tayım seni Kırşın arşın içine Anlamasın içine Aralısın içinden Taptım yarım seni Kırşın arşın içine Anlamasın içine Aralısın içinden Taptım yarım seni Yarım seni Min dünyada yıkadım Taptım tayım seni Min hutmayı gülüdüm Taptım yarım seni Min dünyada yıkadım Taptım tayım seni Kırşın arşın içine Anlamasın içine Aralısın içinden Taptım yarım seni Yine de sowal var Rüstem şeýerde. Bagşyda üstünlüge yetmek üçin adamçylyk duýgularynyň haýsy bolmaly? Bagşyda birinji bilen miweli bagyň başy aşak bolar diýe. Şoň üçin bir päl-pes bolmaly, bir halk köpçüligi bilen işleşmeli, uly bilen uly ýalyk. Ýani gaýdymyzda da bellek geçdige bir we ýoldaş solanda gatnaşyp gardaş solanda diýe. Onuň leň bilen duşda bellidir diýe. Şoň üçin bir uly bilen uly, kiçi bilen kiçi bolup, bir päliň pes bolup, başyň aşak bolmaly, ruhun belent bolmaly bir şu bagşyda esas gerek üstünlüge ýetiren häsiýet mykany. Berekalla, ýyleşmeden ýene bir sowal bar şu ýerde. Öz maşgalaňy dogrusyna bellek geçäýsiňiz. Maşgalam arada aýtsam, bir oglum, bir gyzym bar. Mehriban käbem bar, dogunçuklarym bar. Maşgalaňyzda agdybylyk arzuw edýäs. Elmidama Bagtyar oňuňyzda mehrim çağıjyklan gülük sesleri elmidama belentden belent ýaňlansyn. Awol Rüstem, aýdymyň şowlu bolmagy belli bir derejede elbetde aýdymyň sözlerini da bagly. Sebäbi ýürekden çykan söz ýürege barar diýilýär. Indi döredýän aýdymlaryňyzda, döredýän eserleriňizde sözlerini kim ýazýar? Ýagny haýsy şahyrlar bilen işleýäňiz? söz diýilýän zat birinji şol aýdymda öwüşün berýän zat da esasy şu aýdym sözleri bilen adamlar özüne çekmelär. Men esasy aýdymda işleşen şahyrlar men şu wagt ýa sekili şahyrmy Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň Bagtyar Talyp Kerim Haliw Tädiýew hem de Annemeret Gurbanow Galbertede Matmulat hamyň sözlerini de Mustafa şahyrlaryň sözlerini de aýdymlar döretýär ýazýar. Rüstem, ine her bir dörüjülük işgäriniň döredýän eseri, her bir aýdymçynyň bir aýdymy ýüregine has ýakyn bolýar. Indi sizin ýüregiňizde ýakyn haýsy aýdym? Hemme aýdýan aýdymlarymyzy özüme bir ýakyn saýan sebäbi bu aýdýan aýdymlarym hemmesini bir ýüregim bilen
bir joşgun bilen ýerine ýetirýän şoň üçin men aýdymlanmagyň hemmesine özüme ýakyn saýan gowur bar. Ona gepleşigimiziň şu ýerinde bir ýüregiňizde has ýakyn aýdymy özüňize goýan aýdymlaryňyzdan birini ýerine ýetirip beräýsiňiz. Bir söýgü aýdymlarym bir has ýüregiňe ýakynrak bolýar. Onuň owadan söýgü aýdymlarym bir dörejil toparmyla döreden aýdymlarymyzy ýerine ýetirip beräýin. Sevgi. Zuwan ýaşlygymyň aýdymy senne. Sana füýje arzuwlarym bagladym. Başymda tahyýaly taliplik döwrüm füýje sözler bilen bagrym dagradym. Sam Galip'in ýerine ýetirmeni ajaýyp sevgi aýdym ýaňdan ýar diňleýän diýin zalaň, lezzet alaň. Ara düştü bir yalan gel Sirli sevgi soymayar yürek Senin bana şansı gerek Günekar min miadedim Senin bana şansı gerek Günekar min miadedim Yapma yüreği, aç yüreğin feleşini Erim babına barali, günekar min miadedim Ay erim babına barali, günekar min miadedim Gelmesin gönlüm bozulur, sevdiğinin gülü Ay aşığın yüreği dolanır Günekar min miadedim Ay artığın yüreği dolanır Günekar min miadedim Günekar min miadedim Günekar min miadedim Gitti geçti, ay geçti Sana düşen beri Sabır kararım kaçtı Sana düşen beri Yemince ay geçti Sana düşen beri Sabır kararım kaçtı Sana düşen beri Kararım yok bilgin Günne seni gülnetim Gülürüm seni bile Yüreğim seni küser Kararım yok bilgin Günne seni gülnetim Gülürüm seni bile Yüreğim seni küser Yemince ay geçti Sana düşen beni Sabır kararım kaçtı Sana düşen beri
Gitti geçti ay geçti sana düşen beri sabır kararım açtı sana düşen beri Görecek men seni her günne umid ediyen sirvi boyli bödelgin men yüreğimi erediyen Görecek men seni her günne umid ediyen sirvi boyli bödelgin men yüreğimi erediyen Giyemece ay geçti sana düşen beri sabır kararım açtı sana düşen beri Gitti geçti ay geçti sana düşen beri sabır kararım açtı sana düşen beri sana düşen beri sana düşen beri Rüstem, ini mehman tomoşaçylarymyzdan siz bilen has içkin tanışyp bolar ýaly gysgaçyk sowalamyza geçýäs. Söýgüli tagamňyz. Men söýgüli tagamdan biri esasy gowar naharym. Köp öýde de bişirýän türkmen milli bir naharlaryň biri palaw gowar. Elbetde, menem gowwarýan palawy. Gowwarýan renkiňiz. Gowar renkim bir aqsat alyna ýaşy diýipdirler. Ak renk özüne has ýakyn gowar. Aydym saatdan boş wagtyňyz näme bilen meşgul bolýaňyz? Aydym saada boş wagtymda esasan bir aydymlar işleýär. Ondan bir adam bir sungat dörejülük işgärine bir ilham gelmekligi üçin hökman bir sungatdan aşgaryn bir zatla meşgullanýar. Türkmeniň wepaly alabay itleri bar. Şolar bilen dostlaşyp gezilenje çykmany, şolara bir ýygyk etmäni has gowar ýani. Elbetde muňa ähwan iýleşýän bizem bizem şahyat bolduk. Berekellah.
Haydavri gitler haydavri. Aydanım gali
yanenin dertlerinden dermanı yitirir. Bitirdim yar bu dünyanın Kurbatul yar bir vefadan Bir de kısmettir oğlun Filar evcanı yitirir Al yitirir, şal yitirir ha Asad bin yar üstüne Elimden geçtiriyorsan Barıp vicdanı yitirir Al yitirir, şal yitirir ha Elimden geçtiriyorsan Barıp vicdanı yitirir Al yitirir, şal yitirir ha Rüssem, ine gepleşigimizem ahırlap barya. İlki bilen gepleşigimizde gatnaşanlygyňyz üçin, beren gyzykly görünýüňiz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdym saýlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Dürüjülük äleminde, surgat äleminde mundan beýleýäkde size şowluklaryň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Mahmal owadyňyz, elmydama arkadagy ýurdumyzyň toý bayramlaryna berenden ýangansyn. Hoş geldiniz. Size de sağ olun. Şular ýalak gepleşikleriniz bir iyidi guru bolsun, iyidi kän bolsun. Kahraman arkadagy ýurdumyzda näçe döretseň, näçe bir gepleşikler döret, faz döret, aýdym döret, mümkinçilikler köp. Şoň üçin şu pursatdan peýdalan bir de baş halife bolup duran kahraman arkadagymyň zany sag bolsun, başlyk bolsun, tutjan tutumly işler elmydamy rowat bolsun. Mehman iýleşler, ýedi watandaşlar, Türkmen Owaz Teleradio ýaýlymyna ýaýlama goýberlýän Ulugonda Owaz atly gepleşigimizden şu gedek sanyny geçir gutarýas. Biz siziň her bir ýerinde berik jan saglygyny, maşgala badançylygyny, ýurda wagtyny arzuw edýäs. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde Kahraman arkadamyň saýasynda görjeňiz diňe gowuluk bolsun. Ýene-de ýaýlamda görüşýänçek hoş sag bolun.